Olar gönü gelmediler. İlki guyun başına var su içtiler, taylarını itlerini suya yattılar. Son gönü bir ayık kayttılar. Esen gele gelmeşe salam verip görüşmeye gaydanını. Ahmet salam verip görüşüp başlarının son esenim görüşüp çıktı. Vurgunluk mu yegin? Kergun başam vurgun mu? Tuğulum esene uliyut olup son. Şey derler gelip dururlar. Şahul Ahmet tanap onu güler yüzüyle karşıladı. Taya tuğulum onat at olacak o. Münü şoğul ettin mi yegin? Nip Şahul soradı. Yöngüraktın ver minip diyorun. Arkem feysle yapıyoruz. Şöyle yağdı onu sağlık kolda çaparız. Bir yeten soluk mu? Sağır kalktın ayttın mı? Tay minip geldin mi yegin? Hava dahi. Sağır kalktın eliyas. Yönü taya minmen geldik. Ve şehir olup yolu piyade geçen oradan gati yağdı antınız. Hani geçsin de şu üstüne. Bir çayla aptiyinizin adalım. Huvan bir adacık ağusu varım olsa Türkmen huvasıdır daşarda otura elin deyip Zayın güneş yüzüne düşe attırıp bağına postununa sorunup Şavul'u düşe üstüne geçti de oturun yerinden tayet etmeye başladı. Ahmet bire yetenin yönüne detsene sağ geldi. Ahmet ilki bilen tayına iki oşavuç iyim verdi. Son gelip sağ içmeye oturdu. Gen görüp basara teredi oturun kahım işan. Bu oğlunun iti doktun heressen edilme özüge mende ya dedi. O bitleri daşına yüştü öyle bir matırnıp bilen yok. Yani kaptarını yürüsüp dururlar. Hemmeler hala durun basar gördü. Tersul kakım geliyor deyip şanları doğru etti. Doğru bıraktı geliyor. Yönü tersulum ya değer mi onun sözünü bilem yok deyip Şavul'u gayta o tarafa etti. Doğru sol. Yakınlar verden tanıdıca. Yerinde de tüpen var. En sonu şu bardağın üstünden varar. Benim işimden bulaştırır. En muğtumunu o zorluğunu gösterip şu yördü. Gölmen ağırını otursak kov olur. Bizim şu ağamızdan korkayım alırım. Bundan her hayatı çıkar deyip şanalar Şavul'un fikrini makulladı. Teyaskülün geliyenini görüp etenin inzalı kaçtı. Bunun bir yere geleceğini bilen olsam basar getirmezdim. O da alim gördüğü yokman men isim öldürür. Arkasına tüpenim var. Şavul bay öz öyüne gelen mihmanının itinattırağı yokla deyip eten öz özüne güvünlük veren oldu. Teyaskül yatağa gelip attan döküp düştü de Reşmenin ipini gazga yiyildirip tamın güneşine tarafı uğradı. Oturunun yanına kolay gelip arkasından koşağının kemerini başının üstünü sıpırıp tüpyon yerini aldı da oturunurdu halanmıştı. Olar sağlığamanın tuğraştılar. Teyaskül kaka ağulan olayan mı? Ağuğanlı da deyip şanalar onu devdi. Neyme deydin? Deyip teyaskül sağlığını şanaları vurdu. Teyaskül kaka koşacık gösteren olayan öyle ağulayan mı? Deyip şanalar yine onu yankıladı. Avvayrim, Şavulu kakamı bir de koşadan ulu yara götürmeye kadar etti. Enne bilem ağuluman, soğusan ağulumalı olduk, deyip teyaskulu ödağasının değerini. Ol, yine bir zatlar diyecek görüp, doğdukların sömmürlerine Şavulu edip katıra kardın zıradı. O ne yansa teyaskulun gözü yetene Ahmet'e düştü. Ortayasını çıkarman barıp düşün grafına oturdu. Kahim işan yine gurrunu başka yana doğdu. O abitlerinin biren bildirip on yanını barıp bilen ok deyip ol falanlardaki basara etti. Haydanlar şu möcüğü to. Men bunu sağızık vaktini öldürecek kulumdan şu yetin öldürtmedi. Dıyıgıda sak kem yarık kulp yetişiptir. Şu vaktler Şavulu kakamın akbileni koyuverayden ediliyonem möcüğütün hamını boynunu yıgrayır deyip teyaskulu batar sanadı. Alaytada men bilen özüptür. Meni gördüğü bitin zınatlanı veriyor. Ediliyecek kolya. Ahır şu itmana edil vermez. Men bunu öldüren yoksa o meni yöngürtüler. El meni yigren yere. Sen onun enesini öldüren olsan, beyleki küçücük taylarını öldüren olsan, o seni yokman yigrenir. Şemin tapsa ağırına mılar deyip şanalar gülümsüredi. Şavulun vuruşkun akbilegem şu möze gitten korkor. İtemiyor senin tanıyanlar deyip işan yeni itidir etti. İşan ağam aydı yanını. Akbilegem ritten korkor mu? Bunları yazı gittilerin bir toporun başına yetenler deyip teyaskulu onun övüzünü yetirdi. Teyaskulu yonunu uyrun saydan bir kıyat içti. Men akbilegi boşadıp şu möze gite kuşvuruyun. Bir tomaşa vurulu. O möze giti güldürgense bilgeçtiğin ağrılamayınlayıp o pikirlenip boşağın tamı söyledi de usulülen turup tamın anırsaylanına. Tayatı ölüme
At sıkıptır deyip İşan tayatin etti. Yentek yaştırla deyip Şaul İşan'a cevap verdi. Öde edil şapılyan günün yali öğren dayı görünüyor. Enefi mire baytal dayı da. Onun atatam öğren dayı şol yalka atbayın doğratından. Akbilek bas. Akbilek bas. Şşt şşt diyen sesi eşitip oturanlar uyanı deretse. Teyassulu akbilek kuşkurup Basar'a taraf topulup barıya. Basar keyirilip bir durdu. Teyasulun tanıdı gerek. Elbette özünün yat ova durduğunu bilinir de. İlerliğine kaçtı. Akbilek bilen beylek itleri yüzünden kovdu. Yakınına akıbır et, Basar'ın üstüne özündandı. Basar onu bir tütün yar edip toğuladı. Karnından ağızsal tilkeledi. Ol zan huğulunu vankırıp bir galli, son yine toğulanıp öz başını sınzayadı. Akbilek şu vada Basar'la dikleşti. Son ikidem bir oyrak gere yıkıldı. Akbilekten tez çıkmadı. Tövrünnek itler dıyırıp tırak oldu. Birden Basar berraktan baryan Tiyasula topuldu. Tiyasuli ıyydını yokçağını ötördü. Bizden görüp durun eten, Basar, dur! deyip kıygırdı. Etenin sesini eşitten madana Basar sakka durdu. Tiyasul olgap gelip tağıma söylen koşağını alıp Basar'a taraf uzadığını, Etenin tüpüğünün yerine kalktı. Şu vaktan tüpüğün atıldı. Karteş şağılap Basar'ın kaptalını tuttu. Basar kaç deyip Etenin zıntığa kıygırdı. Tiyasuli Etenin deyip koyuverip tüpüğün iti taraf tutanını Ahmet böküp tüpüğünün yerini uzakladı. Atılın tüpüğün karteji torbası ülün atağının kaptalını tuttu. Bu atlar Basar iyidinle iyincecik toyunu ağırlarıp yapadırmış bariyadı. Tiyasuli qaharına Ahmet'in tülürlep koyuverdi, koşağının okunu tiyadirmeye durdu. Onu yansa Şaulunun, otur, betbel, diyen kırık keleştirildi. Tiyasuli durun yerine, yödüne sap koyuverdi, doğunu yarı oturdu. Minem mulluğu. Akbilek görünmedile, vankıran item, son kalmadı deyip İşan'ı Şaul'a seyretti. Şanadar bar gör. Ne mulptur deyip Şaul'unu seyretti. Şanadar turup itlerin uruşan tarafını vurdu. Görüllü deyip Ahmet'im şu tarafa itti. Yapıdan aşıp gözden yitip giden Basar'ın ıyırından iten garap kaldı. Şaul'u gahrarlı yüzünü tallap otuyor. Bir adamdan zın çıkan ok. İki gerek tarp gedip tüpön geri sıktı. Şaul'u ağraslık gülen dikeli bırak o tarafa seyretti. İş bitirdin deyip ol yeni Tiyasul'a kâyedi. Şanadar öyle Ahmet'in tirkeşip bärik uğranını görüp Şaul yeni yunksiyal oturdu. Akbilegin boyun oğurlasını şeyine attır. Beylekitin karnı çegeler soğuk yatır. İkisinin hem salacağını var deyip Şanadar haber verdi oturdu. Polya. Ağırıp yatmaktan dinlerden devam deyip Şaul'u bir talımdımdı. Bar pil alıp gitti ikisini hem göm. Portamozun deyip o Tiyasul'a qaharlı etti. Ödüğüm atlanla gönüyüm uğru. İnni kile meninin birin. Yüz başına bir işe daymayın. Edil xamın soyurun. Her dadını öz vakti gelir. Tiyasul'u pil alıp uğradı. Ben nazarım bir pil alıp on iyiliyle gitti. Yine demişlik başlarına. Eten yüzünü sallap iti hakkında fikir edip otuyordu. Eten Basar yakıtmerliğine de onun ne aradıyısına bakman Basar alıp kayıtmakta yüzünü günahla oturun Ahmet Eten'e müyünü nazarlık etti. Basar'ın şu gasp gidişi olur mu kadip Ahmet uludan demallı. Ahmet diyen, dünyanın kaygı etme, zanın tağı olsun. İtliğine kola ne açıgıydan tapılar. Hani yor, tay vurullup, kaharlı oturun Şaul'u, mılayın sıran olup yerinden turdu. Kasım İşan Şaul'unun beyle tir, üyüt göğsünü heniyle sen görmenli. Son şenim Ahmet alıp, taya taraf uğran Şaul'unun yerinden ankarıp kaldı. Yor hanı ol senem deyip, Eten'i sağırdı. Oğlunlar film gelin deyip, girip bariyaka Şaul'u Şanadar'ın beğenalara kıygırdı. Tayın arkasını görelim. Olun hemmeti tayın töğrüğünü tegeleninin son İşan'ım olara tarafı uğradı. Ol, itin ölönüne zan sıkayacak kolya. Şonla da gülümsürüyor. Şaul'la oyunu kârnır deyip, yol başına hümürdep, olun yanına vardı. Onu yansa tay tedekledi. Ey felaket! deyip İşan'ı kâinziledi. Tayın arkasından keçerin üstüne eğer yerine küp yoksa koyup üstünden çekilip durur. Yeğen tayı dardıp birer deyip Şaul Ahmet'e etti. Dardıp birer mi? Gel ayağından kaldırayın öyle hani tayı minişin uğurlayın. Ödüm minörünüp Ahmet keçetinin yönünem, ıydınam küp çökçeğinin üstüne serpip tayın güdünü deyip aladı.
Jöwünden çıkarıp oň agzyna bir bölejik kan tutturtdylgady. Gaptal bilen batly gidip barýan taýyň üstüne ýasygy Ahmediň eli ýeten ol böküp taýamynny. Oğlana ma yeter ekenip İşan agzyna çypgardy. Ahmet taý aňyrrakdan ýöwürip Şaul dagyň gaptaryndan dardyp ok kestirme geçdi. Tügöleme sözüni gaýtyrap turan Şaul'un gözleri hanatynyň çykajak bolýardy. Ahmet taý ýöwürip ýygyny urdy. Aýaklaryny ýeňil basyp oýnoklap gelýän taý hemme höwü süre garaýady. Berekella, ýeger sene tüýüz sapyk suwar bolupsyň. Taýyň bir sapy ýetişdirmek aly. Öňüne at geçip bilmez diýip Şaul Ahmedem taýamagdy. Beňnalar bar İşan gulyny tap. Gaýer gulyny alyp hal gün matardaky meýdana barsyn. Şanalar hem toplumumuz bilen şu tarafy bary berin. Han ýegen taý ben ýedim bilesir, ikimiz öýe baralyp Şaul ýedil ýaş ýetýär ýeňil ýady urdy. Gün matardaky meýdana ýetip barýaklara Kasym İşan gaýabadan bay. Biýaşazyk müngi taý şoýunnam gaýer gunyň bilen goşaýjakmy ka diýip şanalar etdi. Ey ýokla. Gaýer gunyň ulatlary ýegerden wahary. Oň öyle goşup bolmady ýöne Şaul kakam taý oň bilen ýaraşdyryp taýyň aýagyny barlyjak bolýandyr diýip şanalar oňa düşünürdi. Bir sizin ýegenini Ahmet diýdiňmi? Ey ýeteray. Onun taýamynyň ulaýşyny. Oňa ýerim gerek däýdiňmi? Elini taýyň ýerine çala ýetirdi we edil gözüyle nok. Göräýmäge şepikçe iň şemek ýigdek söwülin baý çalatyny. Ulalaysa edil gurt bolup dörer. Ulalaysa diýip şanalar pikirlendi. Birdenim owa tarap seredip, "Hanha, biziň ýaşulymyz gelýär" diýip İşana habar berdi. Şaul var ýaman bedenipdirler. Garroýnaga gaýtylar diýenler bolaýmasyn. Mene şuň baýa düşünip bilýänlerler. Asalymyň içinde bir gaharlyny bir görsen açyldy. Häzir urda selet, oň bedenip gelişini İşan hayran galyp taýyň gapdaly gelýän Şaula seredip durdy. Taýyň bir gapdalyna tilkme tilpekli. Täze garmy donyny ýogyny Şauli. Ikinji gapdalyna başy yaramazy tilpekli köýüne don garabalakly Ahmet bular tarap ýakynlaşyp gelýärler. Taý olaryň aralaryna gürrüňden diňleýän ýaly başyny egibirek görüp gelýär. Aksy içirgi, ýer täze ýerüsi gyzyl kümüş şaýlyň uýun bilen taýan beripdirler. Taý ulata salam edýär. Şaul dagyň ýeri bilen beňadardyr, İşan ulam gaýer gulun alyp geldiler. Ýegen atlan taýyňa. Şaw görnýän burnundan gaýdaly. Eger bolsaň, bir ýüpek hyýwy dowany baýragyňma diýip Şaul Ahmediň arkasyna gapdy. Daýy, taý o taýdan goşup sapdyryp bilmen. Garry sesmaň uly sapmagyny bir tapşyrpdy diýip Ahmet üýüňe aýagyny degirmen taýyň üstüne böküp minni. Ha bärki aksy tümbeň ýanyna goşaýaly. Bolýada diýip Şaul garmy dowanyň syýyny guşagyny ısırıp telpegini çykaryp şanalara berdi-de. Kelleri tahyýasa ýaş ýigit ýarylyp aýagyny üýüňe basyp gyýyr gulana ýeňillik kulatlandy. Hey gäbadan bay. Aty öz sapşak mukadip İşan uly. Şaul kaka gulany men sapaýyn diýip şanalara ýylgyrdy. Ýok, men özüm saparyn. İkatly aksy tümbege tarap uradylar. Taýyň keypiniň kökdüğü bildirýärdi. Ol guş ýaly, uçaýjak bolup ýöküp oýnoklap barýardy. Gyýyr günün üstüne garnak agyr piýadan alyp barýaka, daşanyň herdeňde taýy öwre susrap görünýärdi. İki ýanyş barýaka taýyň müçötem günüň kudan kän kişi görünokdy. Ýyllarynyň kynlap duran şanalar, "Gördi dur, günün galar. Taýy gaty gurat. On keyip kök üstüne bolsa gamak ýaly ýigit, o ýokman olur" diýdi. At sapşygyna şöwet edýän. Bärden seredip duran şanalaryň beňnalaryň şuňy galpyldaýardy. Ýaş barýan günüň ışıgyny mere taýyň innamy edil altyn şaýlyň ýaly. Gyýyr günüň innamy bolup kümüş şaýlyny ýalyp görünýärdi. Aktym boň ýanyna baryp atlar aýak çekdiler. Sapyljagyň düýün janawurlar dydaýadylar. Bir azyk ýalynrak duran taý birden böküp has ýöňe düşdi. Gaýtdylar. Görgelen atlaryň haýsynyň ýöňdedigini İşan taýgaryp bilenok. Şanalar bolsa, ilki gaýdanyna taýyň bir az ýöňrekden uranyny, bir wagt onuň has ýöňe zomanyny görüp durdy. Gyýyr ýygyrýar. Alman pellahana gaty golay bolýar diýip ol gyzynýar. Aňarda durkar atlar uludy. Bärik gaýtdyryp olar, kişiň ýaly bolup görünýär diýip İşan öz başyna gürlüýär. Onuň görüňini hiç kim eşdenok. Durunnyň barysynyň innamyny galpyly düşdi. Atlar edil atylyn peýkam ýaly ýünüp gelýär.
Güdöňe galyp, iňse birini ýa-ýal atyň boýuna tarap egrilip Ahmet tayym sakarym diýip ýetişip ýoluna tanyýar. Bir arazyk ýyrakdan kiş diýen tereşdildi. Şaulun getip gelýän aňdyry. Gapdallahy ýusunlar Ahmediň deňetinden usup ýyrydyň elýär. Ýöňdäki adamlar barha goleýlýar. Ahmediň gulugyny eşdilýän kiş şarpyllaý görüldi. Janawar saýgylýar. O şarpylly barha goleýlýär deňine gelýär. 40 kelle onun gapdalyny domap gelýär. Ahmet kyssanýar, tayym sakarym diýip gaýtalýar. Bäzi durunlarym kyssanýar. Atlar tere diýerler. İşanyň iňçe boýuny üdüläjek bolýar. Atlar pellehanadan goşulaşyp geçdi. Tay bir-birini ozdy diýip İşany çygylýar. Ýok. Gaýır ozdy diýip İşany uly ýygyrýar. Gaýır ýarty kelleňe düşdi diýip beýnalar bir aýdan gaýtalýar. Şanalar kellerini salaja ýaýkap, ýerine çykyrman bir nokada gahar derilip dur. Atlar baýdan pedeldip, ýögürüm berip, aýyrlaryny worgunlaşyp gaýtdylar. Domaçylaryň deňinden aýazyk kesip aýyrlaryny ýögürdiler. Worgunna gidip barýan gunanyň üstüne oturan Şaguly ýegilip, tilkmäni şanalaryň elinden kakyp aldy. Gaýr gunany gamsa basyp öýüne tarap ýoklar bolaydy. Ahmet taýyň başyny ýerip, mehman jaýa tarap ýol giderine sürgülenni, esen onuň gapdal bilen lonkullap barýady. Bulara serep turan Işan, baýyň bagyrjaga ýanyny diýip mys gürlüde tama tarapy urady. Şanalar tesin çykyrman, gaty ýadymlap gaýtdy. İşan ul bilen beýnadar ylgaçlap baryp, gaýr gunanyň üstüne ak kesatmaga durdular. Ahmet bilen esenem taýlaryň üstüne kesatyp, gon bilen oňa serip durdular. Şaulun gahar geldi. Ol tamy barman gön ýöýüne geldi. Onuň ilki hyýary tayam ellerini alıp Ahmet bilen esen edil şu wagt garankatlyşyp barýaga koýup ýörmekdi. Bir salam pikir edip oturdy. Gaharly dilen iş galaha çykar diýip ennişe etdi. Gannym agsawy gözüň öňüne getirdi. Gyrsyny işläp başyny ýaýkady. Bir dönem turdy da Ahmedin ýetlep ipek doğanyny ýerine alyp haýalrakdan ýadymlap tama tarapy urady. Bu tamyň atdan ýadyň keşäniň üstüne İşanna şanalar da esen Ahmedem geçipdiler. Şagulynyň doň alyp gelýänini gören Işan, "Baýa atynyň galanyny boýun alyp durýar" diýip güldü. Şanalar ýurulyp geldi. Dogurdanam agawy ýerine ýekta ýarp ýetip gelýär. "Ýegen hany gey, doňany halallap bildiň" diýip Şaguly Ahmede doňany giydirdi. "Birazajyk uýunrak bolýar ýany ýok. Bar gutly bolsun" diýip onu gutlady. "Tüweleme, uly ýigit boldum. Enne öýüňde bararsyň böyle, kakyň bir wada tanamaz" diýdi. "Şanalar bar, sırany ýak, görüň tamy baralaň. Sen azy dönýäň, nahar edineliň, ýylanylyň" diýip şanalaryň ýyly bilen Şaguly jaýa girdi. Sıra ýakyldy. Sıraryň ışygyna Ahmediň güpek kyýwy doň ýuwşuna atýady. Şanalar Ahmede gözüni aladyp seredýär. Ahmet täze doňuny taýynyň çykanyny begenip ýylgyryp oturýar. Nahar ýyly çaý içildi. Ahmet bilen esen gapa goleýrak ýerde gyşardylar. Ertir taýlaryna iýim suw berip ýola taýýarladylar. Taýyň akşa keçedini eýeriň ýerinde bökdürmegi. Bökdürüp bagy bilen onu gymylama diýer edip bir taňmagy Şaguly Ahmede öwretdi. "Ýegen gitseňiz ýoluňyza ak bolsun" diýip bata berdi. "Kergun maşada salam aýt. Ana saglyk bolsa ýadyrak İşan ulujany ýörjek. Şonda habar ederim. Kakam geler beýleki ýegenem alyp senem gelersiň. Ene şonlar ikimiz bir at şapşar. Bayragym has gowrak goýarys. Uy ýegen näme telpegiň ýokmy? İşan uly" diýip gaýgyrdy. "Şasoň kitikden aksy telpegiň getir." İşan uly bir aksy telpegi ýerine alyp gaýra köýden çykdy da pattyk puttyk edip buloň ýanyna geldi. "Ýegen, başyňda telpegiň bolanyk, hany bir telpegi" diýip İşan ulyň getiren telpegini Ahmede berdi. "Laýyk. Al geýber, gutly bolsun. Ene uly adam boldum. Sagaman baryň" diýip Şaguly ulyň ýüzüne paşyk etdi. Emma ýerlerinden gaharly seredip galdy. Ahmet bilen esen Akkümmediň oýunyň esli geçenlerinden soň Umdepeleniň arasy bilen tapyrdap gelip basar alynnak toşanyň taşlap bir eseniň bir Ahmediň boýuny öküp beginizin ýaňa olaň daşyna pelhan urdy. Şümre telpekliler. "Oglum Ahmet, hana kakyň işden gelýär. Şagullaýyň bilen doň bilen telpegini giydi. Oň öňünden çyk, o seni tanarym ka" diýip aýna batdaşyrdan gaýgyrdy. "Tizrek çyk. Oraya ýakynlaşmaka, o köçede oňa duşan bol." "Bolýa ejeher" diýip Ahmet ýüpek kyýwy doňuny giyip, ak telpegim ýerinden alyp çykdy da köçe algady. Gidip barýaka telpegim çümürerek giydi.
Ak telpekli ipek donlu bir adamın gelýänine gannym gördü. Emma onu görmedi. "Salamu aleykum agam. Gannym oýnýar da bolar" diýip Ahmet ketini bilgeçleýän ýoguna diýip kakany ýatdy. Gannym oýumy diýip gannym oýugy reseretdi. Ahmedi tanady. Emma tanamadyk suran bolup oň ýanyna bardy, goşgunsuz doğrunyň ýakasyndan toglap tutdy. Onu aýlap arkasyna götürdü. İkidem gülüşip öýlerine sowuluşlaryna geldiler. "Aýna bat, ine bir ýigit menden gannymyň öýüni soraýar" diýip Ahmet arkadan düşürdü. "Muňa çaý çörek ber, ol azyp gelenler." Gannym ýokul bilen aýna wat gyýdy bilen bir oturup nahar ýemä başladylar. Tä nahar ýep bolýan sara hiç kim geplemedi. "Ana oglum Ahmedim aýtdy. Sen bu oňat ýepekden bilen hak telpek nigden aldyň?" diýip gannym sorady. "Kaka, bir mele taýyň birinji baýragy" diýip Ahmet ýakly bolan işi gurrun berdi. "Näme toý boldumy?" "Ýok, ýöne keypine ýarışdyk." "Onda şaýul daýyň bu dowany telpegi saňa beresi gelendir." Keypine at şapyryn wagty o beýle gowdatlary baýrak görmez. Ondan başga da mele taýyň gyrgynyny boljak many barmy? Çıpbaka işini mozdy. Şaýul daýym eger gyrgynyny bozup bilseň, ýok dowan bereni jedel etdi. Gyrgynynym hakyt öýe çapdy. Hay o seniň gowgurundan garyn ulaýandy. Bir wagtlar menem o gowgurýady. Kaka sana bir soragym var diýip Ahmet kakany öýdündi. "Ha, nähir soragymma?" "Seysaga Şaýul daýymyň gapsyna köp wagt işläpdir. Emma daýym oňa bir köpüm hak tölemendir. Ondan meňem söpünüm kolhoz guruluşyndan öňki işlän 5 ýylyň hakyny tölemendir. Sen özüň kolhoz başlygy, özüňe bolan hakyny alyp berseň bolmaýarmy?" Gannym oğlunyň ýüzüne seredip bir salym sesini çykyrmana turdy. Bu zatlar onuň akylynyň ýetişine begenini. Olan hakkının köýüp ýatan sen nirden bildin? Mämi sopanyň goşunyna ýatan nutlaryny. Feýs bilen sopanyň uýuny ýyje derdinişlerini, diňlänligini, o birin kakalyny gurrun berdi. Feýs hem sopanym hakym alyp berdiýip maňa ýüz tutmadyň. Menem olaň işine goşulman gelip ýörnip, gannym gümmesim mağurdy. Kaka sen goşulmadyň. Biz onu kamsomollygyna oýup, şaýullan feýs bilen mämi sopanyň hakyny alyp beriň diýip, eger kamsomollyň adyny raýona hat ýazar. "Ýok oglum. Ente kogrup maň" diýip gannym hayran galyp onu süleýil berdi. "Tüle mesene ýeter ýetip berejek. Men şaýulynyň özüni şeýle çağıryp, olaň hakyny alyp berjek bolaýyn. Eger ýözer aýşyly bole bermese, soňra raýona habar edýär" diýip ola meni köşüşdirdi. "Hasan çağırarsyň. Häzir iş köp. Bir ad ýelim moşuşdun. Soň bir adamy sopanyň ýerine diýerenizdi. Oňa özüň bilen şaýulyny alyp gelýär daýýaryn." Kış kanikulu guturup okuw bir ýen başlanypdy. "Kaka, bu gece gidip seydiň öýüne ýatsak, ertir ara garankyda taý şöwre gitmeli bolýarmy? Gideýinmi?" diýip garanky madarlyşynyň Ahmet kakanyň sorady. "Okuwyny etsek, mektep taşlaýjakmy? Meni şöwre ýerden gidip ýene gelerin, okuwymy ýetişerin." "Gannym gidem, gitmeli" diýmen. Bir salym oturdy. Dogurdanam adam ýaşlykdan işe beşişde gowy. Öýüňe diýen işine gitsin ýöne. Seydiň öýününe pezemen ýanýarlar. Ýaryň başga aý. "O näse mulaýym" diýseň, peşde taamda gijesini çağı üşerdi. Gannym pikirjinlendi. Adam ýaşlykdan biraz horluk çekse, gatyny görse oňa turar diýip pikirdi. "Bolýa oglum, gidäý. Onu özüňe kese ýorgunlyşy vakit" diýip gannym ogluny ruhsat berdi. "Ene şu ýejaryň içinde oglum şu harabat ýatmagy berjekmi?" diýip aýna bat ýeňergelip adam sana etdi. "Men ýaş wagtym özüm o harabada köp ýatypdym. O wagtlar o howly haraba däldi. Uly kerwen haraydy. Köp adamly, malgaraly, gelin giden owludy. O diýeniňe dogry" diýip gannym aýna badyň sözüler aýlaşdy. "Oglum, hani sapaklaňa taýýarlandyňmy? Seydiň külbetinde sıra birin barmy?" "Sapaklarymı ýüzüp bile taýýarlandym. Ondan bir de sıra gerek däl. Seysaga daşardy ýatýar ahyry." "Senin daşardy ýatjakmy?" "Hawa daşardy ýatjak. Her gün çykyp dur. Sowukka ahyr" diýip Ahmet kakanyň raýysyny barjak boldy. "Oglum, bu gije öýde ýat. Ertir men seni gaty ýerturdyryn. Sen şöwre gidersiň. Şöwreden gelip mektebiňe git. Mektepden gelýän sen gejen sana ýyly ýörgünni şök sıra ýaly gerekli zatlaryny taýýarlap goýar. O ýerde ýeri ýaly zatlaryny taýýarlar. Soň hemme zadyny alyp gitdi, seydiň ýanyna boluverdi" diýip gannym ogluna ertir gitmek maslahat berdi. "Onu gaty ýer, edil aly garangyda turulsaň, bolýa oglum, gaty ýer turdur.
Ahmet şöwre gitmek hakkında pikir edip begensinden köp wagtlap uklap bilmedi. Te guymu depe var yan sağarlıktaki iňçezik ýoğdany baştan ayak gödüňinden geçirdi. Agry ýary ýyza goly ukabatdy. Madam aly daňdanyň turmagy ýenni geden aýna bat. Ahmediň şöwre gitmesini arad edip bu daňdan hata mir turdy. Mymyk ukabatan ýekilleriň ýanyna bardy. Iki zalimeň de şeýgidekçe burunlaryny dem alyp mıslaşyp ýatyr. Turulmagy düzer ýalylar. Ahmediň şargara gytyk gürü ýösen törpi altasyny diýpady. Onuň üstüne ýegilip giň zamaňlaryny oşady. Ahmet gözüni ýar başda ýerini garly. "Giýja galaýdymmy?" diýip derru sypyrmagyny giýdi. Beýlik tamy geçdi. Köýne ýüýük kuzup şäkmenini ýeginine giýmäge duranny uklap atan kakasyny gözleşdi. Kakama edil wagtyny ýöräýje ekenini pilgardy. Ahmet gaty ýörep öýden çykyp garanka ýödün uran nejedi. "Oglum me ýumurtga ket. Ýolla azygyny ýerinde ýertiň" diýip beýgirip galdy. "Gerek däl" diýip köçegil gap barýan Ahmediň ýeri çareşdirdi. "Ýerräk gaýdaýdym" öýdýän. Bu teýip agada uklap ýatanlar diýip Ahmet pikirlenip günnogoro ýerlere garap barýady. Taýa 2 koşawus arpany gidip bolandan soň diňşirgen oturan teýip Ahmediň aýak kesişden magyna taýyň arkadan içergesini eýerine atyp şekitini putuzy çekdi. "Salam aleykum." "Wa aleykum esselam, gel oglum. Taýyňa menne gidiber." "Giza alamokmy Seyfawa?" "Heýdi ýany ýok. Birinji günnür. Uyumy depe baryp şägen üstünde bir salam taýy agnatmaly. Gaýdy şeýniň ýoluň az öregini tä şehit madara şenni ýöredip, soňa möýçeni galan ýoly gorgunna sürüp gelmeliler. Bary undan ok dälmi diýip Seyf on etmeli işlerini gaýtarady. Seyf aga arkaýyn bolay. Ähli etmeli işleri bilýän diýip Ahmet taýyny ýöredip, howlyň derweziniň çykyp ýol bilen gaýralygyna uma tarap ugrady. Ahmet mele taý ýören gowurýa. Soňky wagtda oňa ýatmana ýöredipdir. Ahmet onuň ýoň diýdine ýerlilen salaja kakýa görün taý derrew diýlerini ýygyryp ýatyberýär. Taýym Ahmet görmese onu küýsüýe, hokrunýa kişiňe. Ahmediň ýerinden mektebe de gelýär, emma artık muğulundan çekinip taý kylasa girip bilenok. Te Ahmet okugyny torýansa, janagör mektebiň töweregine o çepe güýmelen bolupýar. Bir gün zankaklarına taý kellerini galdyryp kapat edip durdy. Mektebiň gapyndan tanış oglanlar Murat Gurban çykdy, ýüzüp çykdy. Hanha ahyr Ahmedem çykdy. Taý Ahmed göründen oňa tarap ýönelip başlady. Olam taýa tarap ugrady. Olam bir bilen duşlaryna mektep çağırıp hüwüs bilen etdiler. Ahmet bilen taý deňze ýörep öýe gaýtdy. Taýyň iýmir wagt bolanyny Ahmet arpany madal ýup, azyk sartdyryp, onuň üstüne de ýumurtga çakýady. Edil feýhin görközi şeýledip taýyny imliýär. Ahmediň pikirlenip şol şöwre gidip barşy. Jahan ýagtylýar. Han-ha ýoluň gulmatar tarapynda akça tümmek görünýär. Tümmegiň üstündäki madarym alan garan kiňşine sala görünýär. Allah berdi pahyryň madary diýip Ahmet işini ýepledi. Allah berdi ýoş, hyzmatkar ýaşy gitdi. Özüm Patmaň jigidi. Patma onuň adyny Allawjan diýip tutýardy. Ol udyňda onu şagulynyň hyzmatyny eder ýördi. Gawşam ýatanyna feýtin gapdaryna köýne güçlügini ýalyp ýatýardy. Kış wagtyna ahkem hakalyp ýerlere gumdan owadan getirýärdi. Çetiýig mağa gidenine bir ýatyp ýa iki ýatyp gelýärdi. Saada gidenine ölün 5-6 ýatymlygy gidýärdi. Onuň ýaly uzak owadan gidenlerine bir topar owadan suwurup bile gidýärdiler. Agşama çeni owadan ýygýardylar. Garanky düşenlerden gumyň oýrak ýerine uly owat ýakyp saýçyry ýýärdiler. Owadan süre aralykda Allah berdinim horeden oktular. Her kim ýoly götürende adyny ortada goýýardy. Soň bary deňi ýerdi. Allah berde ýerde gaýtdyrýardylar. Ertekin gahrymanynyň uzak ýoly, depelerden yer kimin, derelerden fil kimin gidişini, kesdi ýoluň tanapyn, üzdü damaryny nip Allah berdi Kürtleriň türkmen diline gepleşýän edip, çalgyrdyrak geplep ýüräni haýwatlaýdardy. Owadan sörkümini berip, agalaryny öwüldüşip erteki diňleşip oturandyr. Ertekin kä ýerine gynanyşyp urudan dem alsalar, kä ýerine gadylgyran gülüşýärdiler. Owadan sör 600 ýaşlarym, 700 ýaşlarym bir aýdan gaýtylaman, Allah berdi olu täze ertekler aýdyp bererdi. Ýadyr bolsa, bahyr, akça tümmek görüp ýatyr. Allah berdiň öldürüleni bäri epetli wagt geçdi. Emma onuň näme üçin öldürülenini, onu kimiň öldürenini hiç kim bilenok. Bir ýaz güni ýertir bilen diýe oturmaga baran oglan
Tümbeğin üstünde yatan garany görýärdi. Düýesiniň başyny oňa tarap soýuyor. Yakyn gelip gördi. Öldürülen adam. Oğlan lygap gelip owa habar berýär. Eşten ýeriniň gaýrylyna ylgyşyp barýarlar. Ýerim näme şu nir algyşyp barýanyny bilmän, ýutup bilen Ahmedem olara goşulyp gidýär. Ýutup bilen Ahmed bir topar adamdan ozup depäniň ýanyna ýylyny öňürti gelýär. Ahmed bu zatlary ýatlap şeýitli depäniň deňizini geçip gitdi. Tübede sallanan ýal takyrjak. Arapdaja düýe ýodosy aýly urup, ýoşondan arasy bilen guma tarap gidip otyr. Onuň grafy parawuz şeklini ýaly sarysdalyk. Onuň üstündäki telinleriň düýbünden çykýan uzun ýapraklary göwürsýär. Onuň depeleriň arasyny taýlanyp, uýma depe agyryp görünýär. Uýma depäniň üstü ýaýban tekiz, uğra akça şäge. Ahmet taýdan böküp düşdü-de, şeklini çörüp eýer içergesi bilen bir tapyryp taýyara başlady. Uýanyna baryp, onu şägäniň üstüne goýberdi. Taýyň dyýdyna ýeri bilen çalazy kaktuýyň taýdyksyna ýatdy. Taý 5-10 minut hederedip oýnady, agynady. Dünýä ýaňýagtyly uratdy. Onuň üstünden teredeninde tutulgala wada hal baýryň düýbüne garalyp sala görünýär. Aňyrky dağlaryň üstündäki garyň ýüzüne gyzyl çaýryny ýaly ýalpyldaýar. Ahmediň durun ýeri. Onuň aralary entek ýagtylynyk. Günne o tarap ak kümmez bolup giňden tegelenýär. Taý ýeriniň turup ilkenini. Taýyň ennamynyň ýalpyldaýany bildirýär. Ahmet onuň şergesini gerisini ýapyp beýerledi. Çekdini putozu çekdi-de üdüňe basman, böküp üstüne minni. Owa tarap ýuwaşadan sürüp urady. Ahmet ýene pikire batdy. Şaul daýym işan ulyny öýür püýes açapdyr. Taýymyň bunun çykmagyna agwat galdy. Ulat birini saptyrsam, şanalaryň gara türini ýarışdyrsam. Ýaňy dogup gelýän günüň ışıgyna taýyň ýaýdek egrilip, Ahmediň egini bilen deňiräkden aýranýan dykylja boýunyň ýülleri bir güýňsi ýuwşunatdy. Şanalaryň gara atynyň galmyrdyň gerek, diýip Ahmet öňe egilip taýyň boýunyny uzaklady. Birdenem şeýitli tümmeге göz düşdi. Allah berdi pahyr köýnüze garyp madar bolup ýatyr. Bu gaýgyly waka ýene oňa ýadyna düşdi. Ahmet uludun gamly demally. Soň hiç tarapa teretmän taýy gorgununa sürüp gaýtdy. Seyis taýyň göwsüni sagyrdan ellep gördü. Bolýa gatwowy. Saraja şeýzertdir. Getir oglum. Agyryň üstüne kesenip, seyis taýyň ýerini aýyrmaga durdy. Ahmediň alyp beren keseti bilen taýy arkalap çekdinem çekdi. Inni bir salym dursun. Soň iýimlerine suwa ýakaryn. Özüm suwuna degerin. Sen oglum okuwdan galma. Mektebine gidiver. Şaguly mehman tamamyny setin çykyrman. Bir nokoda terede otyr. Başyn haýyrly gülegallyp pirula. Onuň ogullary şanadyrdyr, beýnelere etdi. Soň kafim işany teredip pişirdiýän ýaly oşdan, "Siz işanagy. Bir salym ölüye baraň, men oglundarly gurrumam bar." Soň özüm şagyraryn idi. Kafim işany setin çykyrman turup gitdi. Yine dımşık başlarına. Ozorluğunun oyuna varıp gelirse vakit geçti neyem için işanul gelmeyek. Teyasul öyle yok, kurdan gelinne teyasul kakam şağırıyor. Öyle gelin madına aydın der o bir de gelsin hep kaydı vermeli ahırı deyip şağul içinin fikirleniyedi. Oğlunun eğlenenine kahırlaniyedi. Gelirse vakit bollu deyip o seslerini. Men giden olsam eýem teyasul kakam alyp gelerdim diýip beýnalar gurruna başlandy. Şaulun gaharly nazaryna göz düşdi-de gurruna aýaklaman durdy. Öten akşam ýary geceler çemeti iki tane ýat atly gelip oýa girmen atdan düşdüler. Biri iki at saklady. Beýleki biri bolsa ak kümmediň owasyna aralaşdy diýip Şaul şanadara şiňerilip söýüne dyny berdi. Şanadar agatynyň gözüne seredip üýtgü men bir oturşuny taklady. Yine o ýigit tiz gaýdyp öýür ýollaşynyň ýanyna öwürlüp bardy. Soň eýderine çykyp gitdiler. O ýigit kimiň ýanyna bardy? Biziň habarymyz ýok diýip Pirgul jogap berdi. Senden toramy ýok diýip Şaguly oňa gatyrgany. O ýigit men ýanyma geldi, bir ýerde gahalynda ýardat ýok diýip şanadar agatynyň gözüne şiňerildi. O ýigit kim? Şammy. Şol çaýhanada aýdyp garnym agsagyň ýygyra düşüp berene şammy? Diýip Şaul gaharly sorady. Bir wagtlar garnym agsagyň ýygyna düşen bolsa düşendir diýip şanadar bir jogap berdi. Ha, ýagy döwür Türkçe adam tapypsyň. Garnymyň dostundan dost dunýamyň.
O gannymyň dostu däldir. O näme sen giyjäň şinde girliň sen ýanyňa geldi. Sarkakda toy var. Görüşmäge gelip o meni çağırdy. Şagulu döndü. Soňam Allah berdiň iş häzirim deriňilip buyurdy. Deriňeli bersin. Sümre terpekler kim? Habarym ýok. Garat üstüň açar. Dünýäde garatlyken. Dogumly falan bolma. Bir biderek adamy öldürüň üçin äli tohumyň gırarlar diýip Şaguly sünülike aýyp başlady. Menden biýdin. Maňa geňeşmäni ýekedi işe başga şaýmagyn. Ýaşuldymdy. Soň öýde öýle gürleşýän ýerdip, tetin peteldip gürrüňe başlady. Enne gumum bulaşýa. Menneden bir yana gumda da dururluk galjak der, gata tiýip göçmek gerek. Nire göçmeli Pirul soradı. Ýaşul onuň soragyna jogap bermedi de öz gürrüňde dowam etdi. Ýaňy ýakynyna uratdy, ýygyna bir bölek kelatly intirkep galtamansyrga çykdy. Ýeri. Senden han Züneýt boldy diýen. Senden ha dowumly hozawly han atamäneli. Bu başgary galtamansyrga çykyp näme gördü? İtölüni ýaly öldü gitdi. Olar aralyp öldüler. Piruli söz atyp goýberdi. Ölmejek adam bolmaz. Öz ajalyň ölenden düşmanyň aralyp işini soguda ölseň arbanyň galmaz. Ýeri, sen kimden araljak diýip Şaguly intini güzüne seretdi. Äletinen araljak. İlki bile gannym azakdan araljak. Yekillerini gözüniň alyna kersejek. Soňam özüni öldürjek. Gannym azak öldü. Yerine başly edip Ýar Mehmedi goýdular. Seni bolsa ogullaryň ähli dogun garnaşlaryň bilen tutup süýdüň ýöňüne tutdular. Şolwan soň armanyň çykdygymy olarmy? Diýip Şaguly gaharly jawzyna dymdy. Hiç kimden tet çykmady. Ol ýene ýuwuşyp gülüse başlady. Meni gannyma gatak çagyrypdyr. Ertir men onuň ýanyna gitjek, sözleşip görýän, belki ýene ýydymda owa göçüp giderdi. Baý diýip meni kalkoda almadylar, emma seni ogullaryň öle kalkoda salyp bolsa, kirişlerdiňiz. Ondan soň şemini tapyp bildirmän, aşaglyk güle almak gerek. Şagul kaka, sen garrapsyň diýip Pirul sözüni kesdi. Hani ýaşulyň ertekini diňlerli diýip şanadar ýaňsa alyp güldü. Şagulyň ýüzi boz ýazy bolup, gaharlanyjagyny näme etjegini bilmän ankaryp galdy. Tezini sıkarman halmat edip gören indi Pirula, sen garrapsyň diýip oň sözüni ýolýar. Oň oğlu bolsa, ertekay diýip ony ýaňsa alýar. Gannym agsagyň ýanyna ajalyňyz çekmi? Gäbiň alypdyr diýip Pirul gatgatyra aýtdy. Allah berdiğini öldürün aýtjakmy? Sümre telpeklilerim meniň inlerimdir diýip olaryň süýdüň ýöňüne durjakmy? Süýün zalardyň. Erini tuğru oğluny täsgulyň ýyzynyň ýiberen bolýasyň. Täsgulyň häzir niredigini bilýämiň. O bir näçe wagt bäri gannyma aglyjak bolup bero batyr emma emelsiz. Sen emelli emma gorkok. Sen oýun edýämiň diýip Şaguly berdi. Oýun utardy. Milyon rektin versin diýip gelýär diýip Pirul galap bilen agadyny ýüründe etdi. Pirul, seniňe bat berme. Galtamanlary ýok etmek üçin her raýonyna diýen ýaly meletin atriýatlar diýerler. Olar ýem Uratdyň ökçesine minip başladylar. Onun mäş atlygy tiz wagtda olan girdabyna düşer. Şagul kaka. Olar atriýatlar meletin meýdana çykýan bolsa, biz meýdana aralmagy öz almagy çykýar. Biz janymyzdan geçip meýdana çykýar. Şoň üçin meletinler bir ýaly edip kelelerini orta atyp bilmediler. Biz bilen ýüzüňiz durup döwüşip bilmediler. Diýip Pirul özüniň batyr uruş şokdugyna mamlalyk tymsal getirdi. Pirul, senin oğulluň batyrdyňyzy men bilýän. Ýöne ýüzüňiz durup uruşdyk biz ýeňlerdi. Olar köpdir, olaryň bäşi ony ölenler aňa tutarmaz. Her saksanmazda bizim bäşimizi onymyzy ýatyrsalar aňarsa 4-5 aýdan soň bizi pürreläýärler. Köp bilen adyň oýundan gelmez. Şagul kaka, sen uruş etmäli. Olaryň edenine kaýyl bolaly. Olar bize suwda berip ömürlük sürgün etse-de, tamy höýäp atsa da razy bolarlyýarmyň? Diýip Pirul sorag berdi.
Olar Allah verdiğinin ölümünü bizden görýän bolsalar. Ýen bir tutsa gelip süýdüň öňüne çökürürdiler. Düşmanyň daşyndan içi gowy diýipdirler. Biz olaň içinde bolup billermän özümi tanatmany aralmaly. Ya, olar tamzykdyr. Sen arap ýürüňi bilmezdi. Ýeke-ýekeden ýeler ýörerler diýsen. Ýok beýle diýmek. Biziň gadyl pulumyz eken. Gumdaky gizliň düýrenimizi ýene de pula çalşarys. Bir meselede maşady gulamaly bile kömek eder. Düýe goýun sürüp dağdan aňyr geçmek bolmaz. Ýollar berkedi. Biz diňe pul şaýmy tutup dağdan geçeriz. Bir ilki bilen ayrıljak adamlaryň gäýresini bir gecede paýkynap, edil şu gecede de ähli neweremiz bilen dağdan aşarys. Indi seniň bar söýüşiň şonuň bilen tamam bolar. Şaýulyň bu gurruny eşitip Peruly kirjiňlerini. Onu sen ertir gannymyň ýanyna gitdi. Entek sen gelýän sen bir saklanaýarsy. Eger onuň bilen ılalaşdan ılaşaryň, eger ulalaşmasa, onu gannymy şagylar bilen ýarmamedy, artyk bolmy, durdum rady, a kümmede toýa şagyr. Soň göreberersiz. Radylaşdykmy kemir diýip şagyr sorady. Bolýa men rady diýip Peruly başyna atdy. Şanadar, ýazyr atlanyna gitdi. Ýa-şul kakaňa biziň maslahatymyzy habar ber. Olen tek saklansyn. Özüňem şu gece öýe gaýdyp gelip, Peruly şanadar ýumşy berdi. Ekizler denze ýörep mektepden öýlerine goray girenini Ahmet sakka durdy. Şagyr daýymyň gyýrgynony, tüwreme tanar ýalylar, ulat çykypdyr. Ýür ýutup diýip Ahmet öýe tarap beýgançylygady. Ýutumam onuň bilen goşulyşyp gapa geldiler. Ahmet usul bilen aşyklady. Dogry şagyr tamda ýanyny ýastyga berip çay içen okýy şarp ýatýar. Daýy "Salamu aleykum" diýip ilk Ahmet soň ýutup kapydan girip şagyr bilen ýeke-ýekeden görüşdiler. Amanlyk saglyk soraşyrynyň soň şagyr daýy "Hasan işan ruýuna ýörüp toý tutjak. Hasan ýene ikimiz atçap şart" diýip Ahmet şatlyk bilen soraşdy. "Ýegen, toýum basym tutmaly boljak" diýip şagyr urudan gaýgyrdy mally. "Ikimiz hökman çapyşmaly boljak. Bu ýerek meni ýere alman" diýip Ahmet'iň ýüzüne siňerdi. Ahmet onuň ýetişiň ermetini gazap gözden halamady. "Ýegen, gitti kakaňy tap. Şagyr daýym saňa garaşyp öýde oturdy. Bolýa ýöne kakam uzakdy. Ýekinsini uraýmasa? Ilki kalkozyň kantoryny baryp goýun, eger idarasynda bolmasa, biraz garaşmaly bolarsyň" diýip Ahmet gitdi. Ahmet gaty-gaty ýörep, peteňrek çaýyň kerpiç düşüren dalyna girdi-de, gök kapyny açdy. Hiç kim ýok. Sağ tarapky kapydan gürleşen adamlaryň ömürde eşdirýär. Ahmet olan gurruny bolmazak bolup bir ayak çekdi. Ahmet kakasynyň sesini tanady. "Durdum Murat. Sen partiýa sekretary bolup, siýasy ýalňyş söýberýärsiň. Batmany brigadir edip bellep bolma sebäp bol Şagyr baýyň aýaly. Şagyr baýyň aýaly, onuň gyrnagy" diýip Durdum Murat'yň sesi eşdildi. Ýene Ahmet'iň kaka diýip bildi. "Ýar Mehmet. O Sowetiň spitini o näme ýazypdyr? Kargozda Batma Şagyr aýaly diýip ýazylýar. O Sowetinde de şeýle ýazylýar" diýip Ýar Mehmet jogap berdi. "Ýöne bilen Durdum Murat'yň aýdýanyň jany bar, biz Fatmany gowtanaýas. Hasan gördüň Şagyryň aýallaryň hyzmatyny eder ýörerdi. Onuň kul atyp kerden getirýän gyrnakly hak. Eger ol baýyň gyrnagy bolman aýal bolýan bolsa, Batman kalgozdan çykarmak gerek" diýip Durdum Murat epledi. Ahmet durmakdan ýerip kapyny açdy, içeri boýuny uzatdy. Oturunlaryň Ahmet'e göz düşdi. Ýetler tappak edildi. "Gel oğlum gel. Ahmet gel" diýip gannym Ahmet'i çağırdy. "Kaka, Şagyr daýym geldi" diýende, Zaýdakyň üçden bir-biriň ýüzüne seredişdiler. "Olemizde çay içip otur. Kakaň Şagyr diýip meni sen ýygyňdan iberdi." Durdum Murat başyny ýakady. "Gannym sen öýe çek bolma. Oňra biziň çek gurrunlarymyz öýde çay başyny edilmeli gurrun däl. Iň gowtany bärik Şagyrlyň" diýdi. "Dogry ony şöýle Şagyrlyň" diýip Ýar Mehmet'em Durdum Murat'yň pikirini dogry tapdy. "Oglum git ýygyňda Şagyr daýyny şöýle alyp gel.
Kakam sana garaşy oturdy. Şu işi ona tap berdi, sen öýe gaýdy ber diýip, gannym ogluny öýe berdi. Ahmet gidenden soň hiç ýollaşyň üstüne damdy. Şaulyn näetmeli, meni düşünýän nälerini diýip, gannym söýde başlaryna. Durdumrat oň sözüni ýoldy. Sen ona näme üçin düşünýäň? Gelir gölü iki elini ýeňsezine daňyp, tutsugana ýebermeli. Şu wagt Şaulyn tutsa etmäsen hakyň ýok. Sen suwdum der prokurorum diýip ýarma mesele goşuldy. Olar hyzmatkarlaryň hakyny tölänik. Misal üçin, Seyisiň 30-40 ýyl bäri işden hakyny tölänik. Ine şoň üçin tutsa etjek. Seyisiň Şaulyn hakyny diläni gördüňmi? Ya da Şaulunyň Seyisi hakyny berjek däldiňini eşitdiňmi? Seyis Şauldan men hakymy alyp ber diýip saňa arz etdimi? Seyis şu taýly baýtal lögrenijipdir. Olar görmese bir gün ýaşap bilmez. Öle ýermi? Öler. Oň dünýä ýenip bileni biteni atdy. Şaguly şu wagt Seyisi men atymy ýetme git diýip goýsa, Seyis hakam gerek däldi adam. Meni şu atlan ýanyndan aýyrma diýerde ýalwaryp oturar. 3 aýarly diýip tutsa gedäjek. Durdumrat, düşün, sen milisiýa prokuror diýil. Şoň şeýlem seniň adam tutsa etme hakyň ýok diýip saňa aýtdym agyry. Oň 3 aýarlyň bardygy ýetem ýalanmy? Elbetde keniň o diýip ýarma meseleni. Oň 5 aýarlym boldy. Sen tutsa etme hakyň ýok. Kendine milisiýa prokurora haty süre habar berme hakyň bar. Onu habar bereliň de. Bilim näme etmeliligini pikirde oturýar. Ha näme etmeli? Sözläp oturuň diýip gannym, ýene sonra uruýurlaşdyryny öýdündü. Damaşyp bir saly oturdular. Ona näme gelir görün koýup goýberliň. Niýerse şoňa gitsin, bir de azar ýetmese bolýar diýip Durdumrat gaharlanyp olar ýaňsyrady. Bäri gelýän adamyň aýagynyň dünküllügi eşitilip başlady. Oturanlar onuň gelerine garaşyp durdylar. Salamu aleyküm deyip, Şaul edip birin kapıdan içeri geldim dedi. Wa aleykümselam. Gelin giyri verin Şaul ağa deyip, kanını cevap verdi. Şaul zaya girip, bari bilen yeken görüştü. Ama anı tağılık soğraştı. Geçin oturun deyip kanını ona stul kırdı. Şaul'u stulun üstüne bir hil tağaşıksız yağdayda oturdu. Ha, kelgönün başı, Şaul'un ekenenler. Mine geldik. Ne mühimsiniz bolsa ayda oturun. Şaul ağa, bir yurda düşmän oň ýaňyza gumul bolup galyberdiňiz mi? Ey inim gannym. Dogrusyny aýtsam meni bir yurda aýagym çekmeýär. Howlymy, mülkümi göremde gözümiň ýaşy dökülüni duýman galýan. Dünýäň düz wagtyna aksyrynda ulanym ýadymy düşýär. Dälire berelim kem diýen. Şaul ağa, henidim siziň gumda maňa kendirli ýöne ýer gözüne pukuratran bolup berini ýantyňyz diýip gannym gurruma başlady. Ey inim gannym, menne baýryk goýmadyňyz. Arkaşdaky ählim malym mülkümi kalgowy öz elim bilen geçirdim. Bumdaky meni çöpüniň bakýan türüsini size berdim. Indi dünýäde bir özüm hiç taýsy horgumsy ýaşap ýörün. Baýagy pukuratran bolma. Yenirim 3 aýalyň bar diýip Durdumrat soň sürüp goýberdi. Ha, inim Durdumrat. 3 aýal almak, köp aýal edilmek, olam mesliň alamaty eken. Baýra aýalym ha, sen biziň ejemde az öldürdüň diýip, ulagulum tejin alyp gitdi. Fatma gyrnagam başy ile kalgoda geçirdim. Eger ki aýalym bile ýaşaýan. Onuň men bilen näçe ýaşasagy belli däl. İşan uluzan ýetişipdir. Ola mejetin alyp ötägse, ýeközüm aly bermeli. Aýal halky namart bolar eken. Men göhnüm tapsak, gorup nirede otursagyny bilmezdiler. Meni gabyny bir bilen taşýollar gireşäjek bolýadylar. Ene görüp oturdyňyz. Enten onuň ömrüni taşlaýady diýer ýa inni. Oran gaçyny men, ýigrenligi men. Şagulyň aýdýanlarynyň jany bar diýene heňde Durdumrat gözlerini tegelep pikirlenýär. Baýagy ataýyňyzdan bolýar diýip gannymyň uldugyna gahar gelýär. Şagul ağa, ertek oturup biziň başymyzy bulaşdyrjak bolma.
Eger Fatma teň aýalyň bolmasa, bizon kalgoda brigadir berilecek. Enim gannım. Olinni menki däl, o kalgodyň köýü näme dip belledeňiz belläberim. Ýönemin diýirken biri bile gelse, ýaýaly barsa, özüň bilýän. O meniň namusyma deger. Onu Fatman aýyr. Onun hatyny berdip gannym pert aýtdy. Şaulun yüzü gıdardı. Gannımın sözüne ören gahary geldi, geplep bilmän bir salamdymdy. Sen jagadyň etmeliňi bilýär gülü. Ýeri däli pikirlerini. Gannım bagsak, sen meni şu iş üçin çağırdyňmy? Ýok Şaul boy, men seni başga da üçin çağırdym. Onu diline aýnatmadan hem üçin çağıranyň hakyna sözläp otur. Mämi çopanyň 5 ýyllyk zemet hakyn tölemändin. Şu bakýan sürüsini baş ölemeyämi çopana berdim. Eger hak tölemer bolsa, özüňiz töleň. Oň bilen özüňiz oňşuň. Seyfi ömür boyu işlerip ona kör köpük tölemersin. Birincide seyf menin hak sorany. Onuňa meýledip ýören baytal bilen taýyny oňa bagışdyrdım. Kişi hak tölemäge meniň malymym ýok, halymym. Äli baýlygyň içinden aýagulyk dip ýekize gylýar alyp galdym. Olam hol sizin gapyňyzda daňly dur. Gerek bolsa ona maryň. Eginimdäki doğruny telpegem gerek diýdiňiz, şu wagt çykaryp bereýin. Ondan soň men tenim maly, onum gerek bolsa alyň, çekeläň. Nazaraly gurýa, biziň gözümde çepatçak bolýar diýip, ganyň pikirlenmesi gahar gelýär. Baýagy. Biri kimir bir-birimizi gowtanaýas. Sen bizi oýunajak bolýan nazaralyga urup biri alajak bolýan. Eger sen bizi adam hata etmän, bir akıl hata etsen sen ýalňyşýan. Eger biziň bile adam ýaly etdirsen. Biziň soran atlamada dogry jogap bersen özüň üçin peýda bolar. Gannym. Sen tek maňa adam ýalyp sora göreňdik. Iç haýaly diýdiňiz. Oň jogabyny berdim. Baý diýdiňiz, öz baýlygymy sen düşündirdim. Ýene soraňyz bolsa beriň, bilişime görä aýdaryn. Allah verdi ne hil olup öldü. Onu kim öldürdü deyip, gannım ağrısı kuruz oldu. Baştan gaharlanıp da motorunu Yar Mehmet, gannımın yankı sorunun katı tehdini gördü. Binem oldu. Allah verdiğinin ölümünü gannım Şaul'un görüyem ki. Olenni bunun gururuna khas ünüs verdi. Şaul'un gidip biradı ütüydü. Yon kuvat bulun olsa, Şaul'a beyle soru verilmezdi. Gelip görün tallah. Taliban Kürt'ün ölüm hakkında hiç kim arada edinmezdi deyip fikir ederim bolsa. Zamanı ütüdüçe beýle soragyň özüne berilmeli wagtynyň ýakynlaýanyny Şaul duýup gördü. Emma bu meseleni gannym gozgary pikir etmeýärdi. Bu soragy türmede sorardy diýdi. Gannym bu soragyň çynlakaýdygyny. Eni türme düşmegim jeda onda da iň agyr jeda çekmegim has goly gelendigini ol puto düşündi. Gannym bu soragy Şaul'un ýetdi. Durdumlat bilen Yar Mehmet de ýetdi. Olaryny meseleniň has çynlakaý öwürleýän daňlydylar. Şaul'y bir az pikirlerinden soň onuň ýüzi akem döýüldi. Gannym, han oğul. Allah verdiğinin ne hayır ürünlüğünü hemme kış gördü. Ýöne onu kimin öldürünü hiç kim bilen ok. Dip gurruna başlarına, on seri ütköşük bir yeri gırgırak çıktı. Emma soňa baka on seri ýene döýüldi. Allah verdi men adamım. O men aýalym Fatma jigiti. Dünýäde oňa menden ýakyn howslar ýok. Men aşaklyk bilen onuň ganlaryny altyrdym, emma urtak bilmedim. Vah ne hili şadiyan gowy ýigitdi diýip Şaguly sözüni kesdi. Gözüniň ýaşyny tüpürdi. Bu gurunlaryň kime täsir edýäni biljek bolup Şaguly aşaklyk bilen oturunyny ýetdi. Durdumrat agraslyk bilen ulluny demarip Şagulyga mert boldy. Şaguly soň sözleriniň, soň hereketiniň Durdumrada täsir eden naňyp biraz begenni. Yar Mehmet o sözlerin ne her täsir eden olu aňlap bilmedi. Yar Mehmet dymyp Şaguly teridi otur. Şaguly gannymdan eýmenýär. Gannym gahar bilen onuň ýüzüne siňerliýär. Men gowşanlym ol aňmadyk bolay bilseydir diýip Şaguly inkitdi.
Sen men soruğumu düşünmedin diýip gannym Şaulun yüzüne siňerdi. Allah berdiğinin öldürülmegine sen golun barmy? Onu öldürenler bilen sen bilişikli mi diýip soraýan? Golumam ýok, habarymam diýip Şaul gaýgyly demaran boldy. Şaulun barmaklaryny salaja sanramy dürän gannymam ýarmambe de maňdy. Onun uzun ak sakalyny uçduram pırat silkelenýärdi. Durdumrat näk tömetli soru berilýän üçin onun gahary gelýändir. Şoň üçin sanrýandyr diýip düşünýär. Gannym onun sanramasyna başga ýer düşünýär. Bir ölümden Şaul'un haberi bardyr. Şoň üçin o gorkusyny sanrýandyr. Ýene oňa soru beren sanramasy artarym kaya diýerlermi-ki? Şümret elpekler kim? Olar 4 sany adam bolmagy şemeli. Özlerini tanıtmazak bolup adam görenlerine diýerdim telpeklerini gözüniň üstüne sümürýär diýerler. Olaň içinde sizinkilerden näçe adammy? Şaulun boğadı uğradı. Karşı uğruyor dünya. Yok. Deyip sesi doğrudan çıktı. Olaň arasından ben inilemden adam bolmaz. On halis sesi itti. Sanrama arttı. Durdumrat ona bir stakan su koyup berdi. O yerini saňgyladyp stakandy oradan götürdü. Dökän taşanra gelip su içti. Adardan özüni dürtedi. Damışlyk ulağa çekdi. Şaul ýene su içdi. Özüni has dürtedi. Pikirini jemlep, urrumy başga ýere soğumaga durdy. Gannym, oğlum ikimi köp wagtlap bile doşörüýdik. Men seni kerwenden aýryp ýalňyşdym. Men ha samsyk ilim täşgürüm depine gittim. Men ýalňyşlyk gören o ýerden günämi geç. Biri düşmançylyk edip görme. Men eminni garrap durun köpüm ödüp adım alypdyr. Bir ýaşdan soň näk döwmetler ýok käp meni horlajak bolma. Biderek daha düşün bile düşmançylyk etme. Şaul vay. Nazar al etmän goý diýip gannymyň sözüni kesdi. Men size düşmançylyk etsek bolanmak. Men seň düzelmeňi isleýän. Sen bile düşmançylyk etmeýän bolsaň, bile ýagşylyk et. Biz sen ýagşylygyny hiç wagt unutmaz. Anhaby hemmemiz arda ýazdyk diýip Şaul bir topar ardan çykaryp gannymyň ýöňüne atdy. Hanul. Bizim şu ardalarymyz bilen biri kalpoda alyň, birem iýilliginde bolaly. Şaul'yň jöwüşüne köp üns bermän gannym ardalary ýeke-ýeke görüp takylady. Ene ýaşuly ardalaryň alyp galýan. Ýöne men bu saňa hiç de aýdyp biljekdir. Umum ýygyna goýar. Kalpodyň umum ýygyna ötüri kalpoda almalymy ýa almalylarmy diýen meseleni söýler. Ýöne seni baýdyp kalpoda kabul etmediler. Düşünükli. Meni almaň inni garrap durun. Garnaşlar malhaňyzam ul ýagşylyk etdiňiz. Haçan ýygynaňyz bolar. Ýygyna boljak gün habar bereriz. Ýöne ähliňiz ýygyna gelin. Bolýa oğlum. Onu maňa gaýtma ruhsat ber ýolum gaty doktor. Gannym rahat kirlenni. Oň ýollaşdyryny öýdüni. Ýaşula soragyňyz barmy? Ýok, diýip durdum rat jogap berdi. Onu ýaşula ruhsat beräýärmi diýip gannym ýene sorady. Ruhsat beräýärlip ýar Mehmet uludun demalyp gaýgyly jogap berdi. Bolýarny sag oturuň diýip Şaul zordan ýerinden turup şaýkany rat tapydan çykdy. Gannym dagy penjereden seretdiler. Şaul'y entirek edip ayaklary göwletini göterip bilmeýän ýaly bolup bir meýdan ýüredi. Ýerinden biri garaba gelýän ýaly gaňryp ýygyna seretdi. Gelýän adama göz düşmedi. Töwerek taşy gabalyp tutulajak ýaly töwereni eltaklady, adam ýok. Göwrümi giňedi, rahat demaldy. Göni atynyň ýanyna bardy. Keçesini eýeriň ýygyny bökdürdi. Uýunyny salyp atyna atlandy. Ayna wagt öyle hoşlaşmasam, gorkusyna hoşlaşmagy unutup gidipdir diýip gurrun ederler. Ol atdan düşmän tamyň gapysyna golay baran ayna wagt taşykdy. Uý Şaul kaka, atlan aýpsyňyzlar. Hawa keýgim minni bir gaýdaly. Şaul kaka madam gelip duraňdyk. Bir gidejik bizim ýekman bolup, erteliýden gaýdaýmyl ekeniňiz. Ýok keýgim. Gassagır etmeli işlerken. Eden hyzmatyňyzda taňa ýelkadyn, ýegenlere aýt, gelmäge bersinler. Hoş tag oturun. Şaul
atyny gorgunladyp guma salyp gitdi. Ol gitdigisi onun göğünü aram tapýar, ýüregi durnukya. Ol obadan çykdy. Demir ýolun geçip gaýrarak şekilli. Inne gelibersinler diýip ýalta ýygyna garady. Ýygyndan gelýän ýok. Goltuğuna yelini sokup sapançasını bağırladı. Atının boyunu tıypaladı. Gayratın zan sağ olsun, baştan kutulurun, kovsam yeterin, dedi. Gidip barya. Kannımı yarım emmedi, durdum radı yatlıya. Yeni yürügünü galpılı düşüyor. Böyle sonra olurdun sonra. Olurmun belip koyverir ütmenini. Tutsa gidip öğüt ararlar. Ehlilerin günahlarının üstünü açıp, in yokur cedan verirler, atarlı ödüptü. Hanha şehitli depe. Allah verdiğin mazarı. Şauli atını ona taraf soğudu. Depen aptalını durup mazarı seyretti. Şauli dahi lap gözüm bile görmüşem vallı. Bir aşıklığın içinde ok vardı. Samsak kürt. Kim sana yeşiğin içinde ne emmarını gördüydü. Bar görüpsün, tan edipsin. Sana ok görünün eme, bok görünün eme. Yeşik getir kireyin al. Gazanın pulun içine dep yeme. Pulu köp beriydim, yegin eşini öttüm. Ongot alaşan üstüne minne. Her gecede yekecek edek şu aşıkları poluktan alıp gelle dur. Yok, ben eyle şey etmerem. Eyle işe baş koşmaram. Yine baş koşmadan hakkın Allah'ım. Yatın ne? Yönü köyce vur depe edip, şehitli depe deyip at oydurdum. Öl ayarlı onun patmanı, namrat ölen kardeşim, Allah zannik, öleyense ağlar yalettim. Şavulu keyan durman, atı sürdü de gumun eteğine varıp, biraz ikizimlep durdu. Göğününü bir yere bağlap, gumu eteklep, gıyratı gününe göre, aşıvadı taraf, yolsuz yodasız yer bile sürdü. Ha, langırda, dağın düğününe bağır obası, gara bağı basarlı otuyor. Gökçe gıpçık. Şavulu bir vakit kaygısız gamsız giden oğullarına, uduktan gözaylap, geçmişin yatlap var ya. Döndü, o atlı yolun ilerce yürü köşe obası. Gurtlu obası, çek kaptallı yüzü aldı. Yalar, kelleliğin meydanın var ya. Bir vakitler meydana, köşüller gağun garpı ekerdi. Oğu da derler. Şavulu yine köşe etti. Bağın derdinin öy görünmez. Hayet yüzüm yerik alma. Şehir. Babıların mescidi udoktun gümmözlep görünüyor. Şavulu'nun yeköyü gum eteklep yolsuz sarkanlık güle var ya. Ol hiç kime görünmeyen. Solarak yer bilen şehre ağırlaşık gülüyor. Köşe obası ileride kaldı. Onun sagaplarına poluk son aylav. Uyuyun aylav vurup aylavun kalası görünüyor. Bir vakitler az sapılındır. Seyis pahir mana goğamat etti. Şapahirin düştü kakın töleymeleken. Uyuyun kırı. Yazı depeyanın kaptalına atın başını ilerik soğup oğatlı yolunu geçip şehrin köşeğine girdi. At ürközöklüye. Dögülüğüne yalt yult seyredip usayacak kolpinini gönü gününe uğra var ya. Köşe bağın edil orta arasındaki gumuk gülün tozun turdup at salaca lonkulluya. Köşeğinin iki grafı doğru giden iyincecik yapacağız. Yağın karaları kese giden bağlık. Bağlığın anırtında köşeğinin iki grafı hem kese giden zaylık on beri yüzü piyade yolu. Hiç kimin Şavul öyle işi yok. Her kim öyle gara günüyle iki vakı galaksaşpıyor. Kevra yerler mal ürküzcük yar olup, üstlerine gara sağdırı bürünüp, yüzlerin gürküzmen geçişip var ya. Margelan köşesine yetip Şavul'u atın başını dik ilerik soğudu. Bir meydan gidenden son atın başını çekti de düştü. Atın başını gidip barıp köşenin gününe vur yüzündeki bir hoğulunun daha razık kapsınına durdu. Yürütü, kapı kakma uçun edilen, işin daş yüzünden atılgı uğucu, çekişli, sürü demir götürüp, bir kerek salaca kalktı. Hoğulunun iç yüzünden, şapık kuşun barha yakınlap geleyen şarpılı eştirdi.
Şaguly kapıdan azıcık çekilip atynyň ýolundan tutup durdy. Kapynyň içi kildi ýazyrly, iş gaçyldy. Hyna salynan gyrgylt gyrsuw takkal. Pes boýry dogumladym. Şagulyň tananynyň agzyny bir seri açyp giýin gelgirdi-de sarşaklary garyp görüşdi. Salamlaşdy. Eýranly partlaryň türkmen dilinde gepleşen edip, "Şahguly, harda bolmuşsyn? Görükmürsen?" Gözel hanım da burada dedi, samırmaya başladı. "Dünen gelmişti. Gel görüm gidek ýewe. Ata sal howluya." Şaul atyň zylgyny çekdi. At ürküjekläp howla girmejek boldy. Ahyr girdi. At kapydan doğrudan tygdy. Aty gyradaky bastyrmanyň aşagyna daňdylyrdy, ýöňüne ýorunja dökdiler. Şaul eýwany baryp, Ulamalynyň aýalyny salamlaşdy. Soň öz aýalynyň amanlyk saglyk soraşdy. "Tejenden hasan geldim." "Tejenden düýün geldim. Ähli atyklarym öz ýanymda. Men olarym ýanyma alyp, şu şäherdäki howlymyzda ýaşaýberdim öýdýän." "Men oğlum şäherde ýaşaýberdi aýdypdym. Sen özüň tejenegden boldum. Hani oğlanlar gurulmy? Olaň ýagdaýyna heli." Şagulyň bu soragyny eşitip baýgözel geňirgendi. Oğlanlar gysgaly göçüp gelsin diýip täşgulini bererken. Oğlanlar gysgaly göçüp gelsin diýip täşgulini iberen ekeniň. Ýa-da şo gün olar ähli patyputlaryny ýygnap, düýelerini ýükläp, maşgalalar bilen ahala gaýtdylar. Men şagaly alyp, wagt düýle gaýtdym. Häzir olar ýoldadyr. Şaguly işiň sylganyny aňlaýar. Tejennek oğlanlar ýödüniň şagyrmanyny aýalyna duýdurmady. Tejennek oğlanlary ýödüniň şagyrtmanyny aýalyna duýdurmady. Olary pirul bilen täşguli bizim ölen ýerimizde goý olar mölsün diýip bilgeçdäýden şagyrandyrlar. Ýa köplürak bolsak ýeňilmez diýip şagyrdandylar. Işiň bulaşýanyny aňyp Şaguly ulyn kedebatdy. Ulamalynyň berin bir stakan şaýyny soğudyp içdi. Ýöňüne goýulan bitini nähilip nähil guturyny bilmedi. Ulamalynyň pul hakynda gaýdan sözler onu ýödüne getirdi. "Pullary jemledingmi?" diýip 14 düýäni ýüňden ýükläp getirip, ýazdepäň giňsine ulamala tawşyryny ýadyna düşdi. Ýüňüde develerde o aýdanlardan ýerledim. Ene şyharan pullary diýip, bir horzun gazyl puly ulamaly ortada goýdy. O horzuny göterip aýgödeli ýöreýär howlymyza diýip, Şaguly ýerine turanyna ulamalyňa pullary saýgynan hamysy düzdü diýip galdy. Şaguly ulamalynyň üstünden 5 ýyl mundan ýöň onun goňşdundan howul satyn alyp, onuň ula ýalynyň adyny geçirdi. Ol howlyňam gurulşy edil, ulamalyň howulsynyň gurulşy ýaly bolup, köçe tarapdan darazyk bir piýade geçer ýaly gapsy bardy. Şaguly bilen aýal tirkeşip gapydan girenni, howluda oýnap ýören agtyklar gaçyp geldiler. "Ata salamdy, ata salam." Oğul agtyklar oň bilen görüşdi. Beýle agtyklary bolsa, atalarynyň gelenine beginip gözlerini tegelep keýirleşip dururlar. Şaguly bilen aýaly basgynjak güle ýywana çykdylar-da, garydorun şep tarapyna giň jaýa girdiler. "Aýgözel gal küşdärler. Sen şu pullar bilen uzak wagt ýaşamady bolarsyň. Şoň şeýlen pulu gaty töwşitli arşlygyn" diýip Şaguly tapşyrdy. Aýgözel gorkup ýakan tutdy. "Näme kakaz eýgirikmidir?" "Ey, gönlü mağsak da azar verecek bolýar. Maňlymyda ýazlany bardyr da, ýagdykdan çykyp bolmaz. Men gastaly aýtmady. Şu gece tez bile oturup ertirdan bile gaýdaryn" diýip Şaguly ýerinden turdy-da, pişirdap aýaryndan "Şekde de çapyk jaýyndydyr" diýip sorady. "Ha, bu öz jaýyndy." Gaýdoryň tagydynyňky jaýa falan berip giren madyna, onuň gözi şanagara düşdi. Güne hel bolup sapyk gülotýar. Sapygyň bu jaýda ýaşaýanyny aýgödür kimden öňe bilýän ýok. "Ýok oğlum, sağlamam bilen oktyp bolan geňmürdi." Tördi şanagar bilen tüdüşäjek ýaly bolup, salajadan gepleşip oturan sapyk öýe giren Şagulyň öňünden çykdy. "Şaguly aga, sen näde öýüňe gaýt? Tejenden oğulun geler. Sen olardan öň öýüňe bar. Bir şanagar kime az iş bar. O neder bilem tiz barar.
Gıyratymaňa goý. Ýöňüň baş gattap diýip, salgyrt geplep, Şagulyny oturtmalydyň ulatdy. Adamlaryň ören salt dolanyp gelişini giň birin aýgözel, "Näme sapyk saýyny ýokmy?" diýip sorady. Aýalyň soragyna jogap bermän Şaguly oňmyla goşlaşdy. Aýgözel darykmy? Açyklaň horitmegin. Ýene görüşmek, sag bolyp, Şaguly oturmalydyň çykdy. "Wy, kan bir gece bir ýerde kaljakdyňla, nähil tergide berdin? Bu karanky geceden nire gitjek u?" diýip aýaly gyýgyryp oňa ýygyr urady. Şaguly gijäň bir wagty piýadalap, Akkümmede tarap urady. Gyýyl alaşasyny ýol gederine sürüp, gannym köçe bilen 2 haptada terip barýardy. Her kim belki diýip bölesk gezagarynyň başyna egri bur edip, balçykdan haýy çekipdir. Şeýlik bilen tutlugala obaty başdan aýak edil, torlanan ýar bolupdyr. Köpet dagdan çykýan çeşme bilen tuwurlayan türkmen obalynyň äýlesi, bütün kete arkasyň obaly edil, tutlugala obaty ýaly torlanan obalardy. Gannym obadan çykdy. Galgoryň gowaçlaryna göz düşenden onuň göwüne sylp ýürýärdi. Galgoçlar zivino düzelip, gowaça oturup gaýdaşyp ýörler. Bir gowaçaň rejeti ýaman näl. Saglyk bolsa paýta plany artyk majyly dolar. Rayon merkezi uzakda bolmady, oňa ýetýän şagarnym ören köp meseleni başyna aýlamaly boldy. Dagdan egrem aýranyp gelýän suwly ýaby kiriş çeken ýalda uğurlap, içinem sementlep boldy. Tutgala obatyň suwy ikisde köperip kalkoz döwlete paltany ikisde köp bererdi. Oba agdy bir bolsa, işler hak bolunjak gülün. Obanyň agyny birikdirmek kyn. Galyşal, gara ýörme. Ganjyk kilki diýen ýar tirere ýok bolmasa, obanyň agyny birikdirmek kyn. Körje algyr, garabaş diýen ýar oğuny tireler emken. Mektebiň zaýyna bolupmaly. Giýjetine de urularyň likbede koýa. Şagullaryň ähli toparyň aýaly ederligi üçin aýtan. Ýüge urak adam bolar. Bardy sen ýürekden iştäýse kalgodyň işi ýüzügen artsak. Zümret elbekliler Şagulyň adamlarymka. Bar diýersan adam emma ýyly wagt ýaktyrnak. Arada rayon guramalaryndan hem milisiýadan bir kilzik atryat dürüp, Zümret elbeklilen garşyny berdiler. Ol atryat şu bela gödödü, olar tapmandyr. Täbi Zümret elbeklileriň belli sygyry, belli mekany ýok. Onuň maksady olar ahmal bolar ýalylar. Dünýäde bir gymyrly bolsa olar hemme kişiden ýoňan gelir. Olar edil wagtlanmadyk ýerde peýda bolar ýalar. Raýonyň düýür meýlitin atryady. Uratdy altamanyna çakmaşypdyr. İki tarapdan ýören bolupdyr. Uratdy altaman ýüzüni garanka urup gaçypdyr. Aýnabadyň kakady uradlym öz dogany uruny Şagulynyň gepinden çykyp bilen ok. Edil yumruk ýaly şagyrym öz taraplaryna çeksek görüp, ýegen. Ýutup bile Ahmet dagyna möýlerine guma şagyryşyp ýörler. Şagulym şanalarym. Beýlekrem ýutup bilen Ahmedy sündan gowy görýänem bolsa rahmal. Olar öýride diýen taýyny öýren oňa çapýarlar. Mele taýyn geljekdi, eňen gowy at bolup ýetişjegine entek Şaguly oňa düşünmeýär. Gyýr gününiň onuň galmagyny hem atanlykda bolan iýişdirýär. Ahmedyň gowy sapyklary boljagyny gören ol aňýar. Gannym ýol boýy bidatlary pikir edip, rayon merkezine hili gelini duyman galdy. Şaýhananyň howlusyny atyn daňdydy. Uýun bilen horjuny şaýhanada goýup, raýkomyň jaýyna tarap urady. O adamlar üçin şaýhana ýal gowdat ýok. Sebäbi o ýerde çaý içmegem, dyn zalmagam, nahar ýemegem, ýatyp durmagam bolýar. Maglady oňa şaýhana o adamlar üçin hem kerwansaray, hem mehmanhana, hem restoran, hem dyn zalmaýan ýöý, hem konsert görkezilýän zal, hem goş goýulýan ýer. Gannym koridorla gidip, bir jaýyň gapsyna çykyp etdi. Stoluň başyna oturan gyýdy onu gören madyny ýerinden turdy. Gannym aman baryş, gelin diýdi. Gannym salam berip girdi.